Paýtagtymyzdan ugralan hormatly prezidentimiň üçeri bir näçe sagatdan soňra Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Washington şäheriniň Andrews halkara howa mendiline gelip gondi. Howa mendilinde döwlet başçylary Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň resmi adamlary hemde Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary mehirli garşyladylar. Ma'lum bolýary, Türkmenistan hemde Amerikanyň Birleşik Ştatlaryny öýdary hormat goýmak hemde diň hukuk ýörelerine esaslanýan köp ýyllyk gatnaşyklary bagyşdyrýar. 1992-nji ýylda ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan pursatyndan bäri bir dialog ýygydyry ösdirilýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna iş saparynyň çäklerinde hormatly prezidentimiz Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynaky sammitde gatnaşdy. Döwlet başçylygymyzyň awtolog kerweni Aktama geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz mehirli garşylandy. Döwlet başçylygymyz bu ýerde hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazdy. Sonra hormatly prezidentimiz bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump'yň arasynda duş geçirildi. Prezident Donald Trump hormatly prezidentimizi mehirli mübareklep, Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmaga çakyly kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Döwlet başçylygymyz duşmak üçin Aktama gelmäge, şeýlekem Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynaky sammitde gatnaşmaga çakyryk üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip, bu formatyň ýurtlarymyzyň arasynda ugurlaryň giňerim boýunça hyzmatdaşyp oturandyrmak üçin täze mümkinçilikleri açýanyny bellädi. We sammitiň Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky diýip bolan dostluk gatnaşyklary ötürmek ýoluny möhüm tapgyr boljakdygyny anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýylyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan halkara paragatçylyk we ananşmak ýyldylip ýylan edilendigini bellep, Birleşik Ştatlaryň ýurdumyzyň bir başlangyjyny gollandygyny, Türkmenistanyň hem Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen dostlukly we ýüzary wekbeti gatnaşyklaryň puturandyrmagyna uly ähmiýet berýänini belledi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Türkmen Amerikan hyzmatdaşlygyny ähli ýetasy ugurlar boýunça mundan meýlekde giňeltmäge we çuňlaşdyrmaga taýýardyklaryny beýan etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynaky sammitde gatnaşdy.